Сейчас говорить? В этот микрофон. Он работает? Say it. Say it. Bow wow wow. Say it. Say it. Bow wow wow. To the X. Hear that, but I'm fucking go. Короче, мы создали мультсериал, у нас прошел показ, и мы увидели то, что очень много людям понравилось, довольны, и мы в том числе. Но мы понимаем то, что это только начало, ребят. Мы будем еще прорывать, рвать, и дай бог, через 2 года мы закончим первый сезон. Поэтому хотел бы сейчас всех поблагодарить, опять-таки, за вашу поддержку, за то, что помогли нам, в принципе, производство этой серии, за то, что продолжаете нас поддерживать и смотреть нас. Это очень важно. И я бы хотел бы сейчас отдельно поблагодарить студию 22, Кемала Нурдыева, за то, что преподнес нам с Аверзом этот шанс достичь своей мечты. Это просто нет слов. Премьера прошла очень хорошо. У меня все еще мурашки по коже. Так что дай бог, чтобы и в дальнейшем тоже проводить премьеры еще большего масштаба, еще много раз. Так что дальше больше. Island üstünlük, can sağ olsun, koşulay qoğullu, ponu full, yemeğiniz can sağ olsun. Şu an sponsor bolduk, sponsor etdik. Doğru, koşular var, multifilminden kendi de qaraşdık. Şu qaraşan adımıza da yettik. Beğenen qoğullu, narman alıp çıktık. Dälneşem yine de şular yalaq devam et, işleşmek niyeti etdik. Oğlanlara diyeceklerim yaltanmalı, burada çık neme yerler var, onu üstüne durup geçmeyin kan, onu yaltanmalı, edenine doğru. En qoğusuna ne çek olmalı, yaltanmalı. Dersi boşu. Şovlu olsun o üstünlük. Say it. Say it. Bow wow wow. To the X. Çok şey yaradım. Kadiyen ne ümit ediyen. Multiga qatnaşdыңmı? Qoşalara qatnaşdыңmı? Oo. Esas animatör. Esası qoğuran yerim ağzı birlik. Yendi insanyny oglandan janlar sağ bolsun, işler üstünlük diňe oglanlar. Ama qoşalar multifilminde esas berilen sesler, sujetler, difen qoğuldy. Montajyna söz ýok. Diýerim studiýa işiňizi üstüne gardyp edýän. Koşular udaçy berekella işleriniz gaty bolly. 6-7 seriýalaryna garaşýas we tesirlerde adamlar, müşteriler bellesinler, ýazsynlar ýokman kimleri göresi gelýärler. Haýsy personajlar, aýdymçylarmy, tiktokerlermi ýa ýene başgamy garaşýas. Sag bolun. But I'm happy pocket full of dough. Hear that, but I'm happy pocket full of dough. But I'm pocket dough. Assalamu alaykum emada. Şu anda Qoşalaryň 4-5 seriýasynyň prezentasiýasyna geldik. Sujet emme zatda umuman ýumoram. Şular ýaly işlere ýene dowam etmegini isleýär. Ýygy köp bolsun, işlerinde hemmeňe üstünlük ardy edýär. Şumulçyň üstüne işleýän adamlar bar. Her kim bir-birine sagawatyn aýtdy, öwede aýtdylar, atam aýtdylar, hemme rapperler aýtdylar. Esasen kömek eden Sulik bilen Iska Muslim Citizen. Hemmesine sagawatyn aýdasy bilen ýekiji adama sagawatyn aýtmadylar. Kemal Can Radna, ты верил в меня, я тебя верю. Это всё начало. Спасибо огромное, Radna. Ya gaty gowup işleýänler sebäbi oglanlar başdan bäri işlärinde men studiýa barýadym. Köp personajlaryň karakterleri. Bir-birden oturup oglanlar üýşürip, Yuskan studiýasynda azuçka goýamda proses bopşym hedil geçdi. И, конечно же, soňunda nähilek bolarka diýen ajdany içinde şey durda. Gellik gördük, malaçy gaty begendim. Sebäbi buňal bat begenler ýa-da ýurdumyzda da bolup geçýäni oglanlarym gaty malaçy ökman garaşýan indik seriýalarym hemme şä görmek maslahat berýän şu seriýalarym hiç kim sypdyrmasyn, gülüşýär, degişýär, humor, rap, emise bolsun. Let's go. Yeah, Unique Records. So. But I'm pocket dough. Hear that, happy pocket dough. Hear, but I'm happy dough. Merhaba dostlar, bugün Studio 22 şu Gurnan şäherine bize çakylyp goýberen üçin köp minnetdarlygymy bildirýän. Studio 22 toparna üstünlük ardy edýän. Merhaba dostlar, herekete dowam gidip otýar. Короче, Studio 22 oglanlaryna üstünlük ardy edýän. Goşalary gördüm, hala nerlememken Kemal gönü pikirini aýtdydy. Multifilm, multiplikasiýa umuman köpçülik üçin
niyetlenýär. Personajlar mysal üçin men üçin gyzykly, tanayan sebäbi hemmesini ýöne personajlary tanamayan adamlar şuýdan düşnükli bolar ýaly innikisini dalşa garaşýan. Haladym hani men sebäbi hemmesini tanarym üçin haladım. Gowulupdyr, daşa oglanlara da üstünlük ardy edýän. Мне все понравилось, было очень круто, интересно, захватывающе. То же самое. Я запомнила именно борьбу между рэперами, мне очень понравилось, и вот эта вот сцена юмора тоже. То же самое. У меня впечатление замечательное, никаких замечаний нету. Все очень хорошо, я вас поздравляю. Вы проделали большую работу. Авторам желаю в будущем всегда развивать свой талант, потому что это очень смело, очень круто. Я хочу сказать то, что не каждый может написать такой сценарий. Это раз, не каждый сможет так четко передать свои мысли. Поэтому, ребят, творите и только вперед. Oğlum oğlanın edýän işine hormat goýan, o iş edipdirler. Men şu taýda bir zat berläsim gelýär. Birinçiden agdy berli gördüm şu edilýän işde. Menligi ortadan aýrylypdyrlar. Hemmemiz jem bolsak, aýtam has bir gow iş görejegini görkezipdirler. Üstünlük ardy edýär. Мне очень понравилось, очень-очень. Четко все. Ну только вперед, да, басуйте. But I'm happy pocket full of dough. Hair nappy, but I'm happy pocket full of dough. Hair nappy, but I'm happy pocket full of dough. Şu goşalar multfilmni birinci gedek şulara animajda multfilm dip mene gatty haladım. Gıýtgaçyk aýdamda içinde yumorum ma, hemme dadyma döwre bar. Rебята молодцы. Işiňizde üstünlük ardy edýär. Макс М. О. Мне очень сильно понравилась 4-я и 5-я серия мультфильма «Гошалар». Очень непредсказуемый сюжет. И также дальше ждем таких же шедевров от студии 22. Не пропускайте. Yine şeydi bütün Goşalar'ın premierası geçti. 4-5 seriya. Ökman suratda belet filmde de seyredin bir de gollan. Dalşı bolşa. Dine täze proyektler Goşalar'ın devam edýät. Ne dip bolsa indik seriýalary blogerler biletçek bolýar. Ondan soň futbolistler biletçek bolýar. Послание näle? Araňyzda şu wagt edýän adamlar ýaşlaryň arasynda kim animasiýany gyzyklanýan bolsa, Türkmenistanda talantlar bar bolsa, şoňa istek bar bolsa, желание bar bolsa, gelin Studio 20K işlän güzele komanda ýyryň. Täze bile proyektler işläli. Köp-köp sag bol hemmäňize gollanyň üçin.